Gepleyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Awganystanyň Balx welaýatynyň Mazar-ı Şerif şäherine gaçyp baryp durmuş ykdysady şertleriň agyrlygy sebäpli Mazarystanda ýaşamaga mejbur bolan bir etnik türkmen maşgalasynyň azatlykda çap edilen videosy barada gurrun edilýär. O 5-nji ýanwarda Azatlyk Radiosy Awganystanyň etnik bir türkmen maşgalasynyň duçar bolan ýagdaýlaryny açyp görkezýän video çap etdi. Ondan ma'lum bolşuna görä Awganystanly türkmen Sapargul Balx welaýatynyň Kelder etrafından maşgalasynaky zorluk we basyş sebäpli öýüni terk edip Mazar-ı Şerif şäherine geldi. Emma 4 ýaşlyk ýygyň enesi bir ýylyň dowamyna ýat şäherde ne iş ne de jaý tapyp bildi. Mundan soňra ol alaçsızlykdan Mazarystanaky guburlaryň içine girip ýaşamaga mejbur boldy. Mazarlıklar köylüptür son işlerinde şöyle değil. Tay. O ördün Rittemette tapışadık dene. Videonun çap edilmeginiň ýa-ni türkmen maşgalasynyň kynçylyklary sähel hem bolsa egsildi. Oňa kömek edildi. Yerli etnik türkmenler maşgala duýgudaşlyk bildirdi. Bu maşgalanyň duçar bolan kynçylyklary we videonu düşürmäge sebäp bolan ýagdaýlar barada onuň awtory Azatlyk Radiosynyň kawuldaky habarçysy Şamerdan Ulumurady dünýä türkmenleri gepleşigine giňişleýin gurrun berdi. Şamerdan ula 15-nji ýanwarda siziň Mazar-ı Şerifden urudan videoňuz Azatlyk Radiosyna çap edildi. Bu siziň hem aýdyşyňyz ýaly tomoşaçylaryň arasyna şolsan Awgan türkmenleriniň arasyna giň gyzyklama we seslenme döretdi. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny jaý tapman Mazarystanda jaýlaşan türkmen enesi adly video barada giňişleýin gurrun edýäris. Videonuň awtory siziň özüňiz. Bize videonuň töweregine wakalar barada gurrun berip bermisiňiz? Sözümüziň başyna radio dinleyijilerimize ilki videonuň mazmuny bilen tanıştyrsak. Videodan ma'lum bolşuna görä, Awgan türkmenlerinden bir aýal maşgaly bilen onuň ýaşly çagasy görkezilýär. Olar Balx welaýatynyň Kelder etrawynaky öýlerini terk edip Mazar-ı Şerife göçüp barypdyrlar. Mazar-ı Şerifde ýaşamaga jaý tapman bir Mazarystana ýaşap başlapdyrlar. Olaryň duçar bolan durmuşy barada bizi gurrun berip bilermisiňiz? Şeýle videonu nädip düşürdiňiz, pikir nädip döredi, haçan düşürdiňiz, ýagdaýlarda nädip habarly bolduňyz? Şular barada bizi gurrun berip bilermisiňiz? Sapargul atly bir türkmen zenany şol Balx welaýatynyň Kelder etrafyndan Mazar-ı Şerif şäherine gelýär. Mazar-ı Şerif şäherinde bir ýaşamaga yer tapman şol Mazarystanda bir gopuk gubura yerleşip şu taýda ýaşaýar ekende menem şonu habar boldum, bardım, şonu video ýazga düşürdüm. Awa köp kynçylyk şertlerde ýaşaýar eken onuň gelmegine sebäbim şol owasynda ýani üýünde şu Kelder etrafynda oňa şo maşgala beýnemalara duçar bolupdyr. Şonuň üçin Mazar-ı Şerif şäherine gelmege ol aýal mejbur galypdyr. Şondan soň bera gelenden soň iş tapman, bir ederne zat tapman, ol üý üçin bir kireye töläp bilmänligi üçin şol Gabrystanda ýani Mazarystanda ýaşamaga mejbur galypdyr. Şu çagadygy bilen Mazarystanda ýaşaýar eken Mazarystanda bir mazaryň üstüne letde zat ýapyp şoň aşagynda ýaşap ýörekende. Bir näçe wagt bäri şu ýerde ýaşandygyny maňa gurrun berdi. Bu kyn şertlerde ýaşaýar eken
durmuşyny dolandyrmak üçin hem dilegçilik edip hatda gedaýçylyk etmäge mejbur galypdyr. Şo gyýyş çagasy bilen gedaýçylyk edip gün berýär ekende. Elbette ören gynandyrjy şamerdan ulagy ýagdaý, maşgalaň duçar bolan ýagdaý. Ýöne şeýle bir sorag bar. Näme üçin Mazarstany, Mazar Şerif şäherine Mazarstana ýerleşipdirlerini? Onuň aýtmagyna görä bir üýi kireýe almak üçin bir 2000 awgan puly ýa 3000 awgan puly gerekdi. Şol awgan pulam şonda ýok, 2000-3000 awgan puly diňe şol adyk iýmitinem dilegçilik edip halkdan dilegçilik edip alyp şeýdip gün görýär. Şonuň üçin hem şo ýerde ýaşamaga mejbur galypdyr we üý kireň tapman şo ýerde ýaşaýar eken. Şamerdan ulagy siz videonu düşürdiňiz, Azatlyk radiosynyň web saýtyna çap edildi. Video nähili täsir döretdi? Bilişimize görä videonuň köpçüligi ýetirilmegenden soň maşgala jaý beripdirler. Kimler kömek etdi? Bize videonuň täsiri barada maglumat berip bilermisiňiz, gurrun berip bilermisiňiz? Uydunyň täsiri uly boldy. Şol uydu indi çap bolar bolmap desine onu iýe çykdylar. Şol aýal maşgala soň oňa kömek etdiler. Ençeme adam pul kömek weleki adyk iýmit kömeklerini etdiler. Hemem şol ýol köýüne zadyn beripden şol obasyna uratdylar. Soň komandir nebi güýçli bir ýerli meýdan komandiri bar. Şol kömek edip olara otaya uratdy. Hemem otayda gaýtadan maşgala gynamalaryna duçar bolmaly üçin hem kepil nama diýen şol bilinen hat aldy. Şol maşgalanyň aýalyň dogalary bar ekende. Şondan soňa berk tapşyryk berip mene maşgala gynamalara duçar bolmasyn, kynçylyklar görmesin diýip olardan dilhatyny alandan soň şeýdip tapşyryk goýberdi. Hemem başga türkmenler hem oňa kömek etdiler. Böyle Mazarstanda ýaşap bermek türkmen üçin aýyp. Şonuň üçin biz kömek etjek diýip türkmenler birden duýgulandy. Şoňa kömek etdiler. Şo uyduny tomaşa edenden soň uydunyň täsiri uly boldy. Hemme görüp köp gynandylar. Bu ýagdaýa düşenden türkmen denanyň we şeýle türkmen denanlarynyň ýa başga adamlaryň şeýle ýagdaýa düşmeli üçin hem bir çare görmeli. Şeýle bir agzybirlik bir hereket töretmeli diýip şeýle karara da geldiler. Şonuň üçin hut şugun bir ýygnagam geçirdi. Türkmenler şeýle kynçylyklara uçuran türkmenlerden ýa başgalardan bolsa şoňa kömek etmek üçin bir sandyk döretsek, şeýle bir pul toplansa diýip şonuň üçin bir pulam topladylar. Gelecekde şeýle ýagdaýlara düşen adamlar bolsa oňa kömek etmek üçin diýip uýdunyň täsiri uly boldy. Ony köp giň seslenme döretdi. Oňa türkmenleriň arasynda her tarapdan oňa kömek häzirem etýärler we etmene dowam etdirjekler. Şol masala aýagynda durmak üçin öňüm şeýle bir uydu çap edildi. Azatlyk radiosunda bir dilegçilik edýän gyýyçagy bilen enesi barada. Şoňa da kömek etdiler. Häzir şol maskalada dilegçilikden el çekip häzir öz ýagdaýyny durmuşyny owdulandyrıp oturýar. Bilam belki şoň ýanak bolar diýip umyt bar. Çünki kömek edip başladylar. Hemmerden kömekler gelýär we ol uydunyň täsiri uly boldy meniň pikirimçe. Demek Şamerdan ulagy maşgala kelder etrafından, Balk welaýatynyň kelder etrafından göçmekleriniň asyl göçüp gaýtmaklarynyň asyl aňyrsyna ýatan sebäp olaryň maşgala arasyna oňuşuklukmy ýa regiony dowam edýän giňerimli uruş dawa jenjeliň netijesinde şol uruşdan gaçyp bardylarmy ýa maşgala arasyna turan dawa jenjel olary kelderi terk etmäge Mazar Şerife barıp Mazarstana ýaşamaga mejbur etdi. Esasen şol maşgala arasynda bir oňuşmarlyk ýa bolmasa maşgalada örkezilen kynçylyklar oňa cepa edilen sebäpli şol bäri gelip yerleşmäge mejbur galypdyr. Şonuň üçin bäri Mazar Şerif şäherine gelip däne yerleşipdir. Umum gurrun etsek, o ansany ýagdaýlar umumany öwürlükden bir tarapda uruş dawa jenjel, beýlek tarapda adamlaryň eklen çaladylary, uwan türkmenläriniň durmuş ykdysady ýagdaýlary nähili umumany gurrun edilenni, adamlaryň iş eklenş çeşmeleri nämeler, meselem önümçülük barmy, zawod, fabrik barmy, adamlar ýetasan nirelerde işleýärler, nähili işler bilen meşgul bolýarlar, nädip gazanç edýärler. Häzir işçilik gaty köpeldi. Türkmenler öň şu haly dokat satyp gowy maşgala dolanýar. Häzir halynyň bazaran tasagaşdy. İşçilige taze hökümet gelelber hasam işçilik artdy. Şonuň üçin iş güç ýok. Köp kyn şertlerde ýaşaýar türkmenler. Häzir köp ýagdaý, agyr ýagdaýlary düşen adamlar köp. Ýeke bu aýallar, şonuň ýaly başga da şeýle kyn şertlerde ýaşap ýören adamlar bar. Hatda şuňan Mazarstanda ýaşamaga mejbur bolup, onuň soň bilägerlerde bir çadırlarda ýaşamaga mejbur bolup ýören adamlar gaty köp da. Onuň uruş sebäpli obasyny terk edip gelip şeýdip kynçylyk çekip ýören adamlar hem bar. Köp şertleri agyr. Mazarstanda başga da şonuň ýaly ýaşap ýören adamlar bar. Howa Mazarstanda ýaşap ýören adamlar bar. İşsizlik diýät, esasan işleýänler nähili işlerde işleýär. Ýani hökman gazanç eklenç üçin gazanç edilýändir.
Nähili iş mümkinçilikleri bar? Umuman bir Türkmenistanaky dinleýijilerimiz üçin meselem gyzykly bolmagy mümkin. Şol owgan türkmenläriniň edil goňşusynda ýaşaýan dogurlarynyň, owgan dogurlarynyň nähili şertlerde ýaşaýanlygy baradaky maglumatlar bilmek gyzykly bolup bile şonukly nazardan soraýan Şamirdan ulan. Yo işçinin bärde zavut fabrik ýok. Onun soň başga bir eder ýani iş jaýlary ýok. Oba hojalyk ulgamda da onça bir iş ýok. Diňe şol azdyk türkmenlerde her azdyk yer bar. 2 hektar ýa 1 hektar şol ýanak ýeri bolýar. Şol ýeri ekip ana şonuň bilen maşgala dolandyrmasa başga bir ederme işi ýok. Bärde zavut fabrikler ýok. Ol Türkmenistanda ýaly eňde ýeňiştirilende Türkmenistanda ähli mümkinçilikler bar halk üçin. Oba hojalykçylar üçin, oba hojalykçylar üçin bärde öýle bir mümkinçilikler ýok. Türkmenistanda ýaly zavut fabrikler hem ýok. Şonuň üçin ähli halk işsizlikden hem şol dürli kynçylyklar şu işsizlik sebäpli ýüze çykyp hatda şu ekstremist soparlaryň ýaraly toplandyrdan şu işsiz adamlardan toplap otyrdy. Şonuň üçin hem şol ýagdaý Owganistanyň başyna gelip otyrdy. Türkmenistanda da soňky 3 ýyldan gowrak wagt we ykdysady krizis dowam edýär elbetde. Bu arada Azatlyk radiosu ýa-da habar berýär. Sowda nähili owgan türkmenläriniň arasynda sowda bilen meşgullanyp, sowda etmek arkaly girdeji gazanyp eklenç çeşmesi hökmünde şondan şu uğurda meýil barmy şu pudokda? Sowda bilen meşgullanýanlar köp elbetde. Owgan türkmenläriniň arasynda sowda bilen meşgullanýanlar, magazin açyp sowda işler bilen meşgullanýanlar hem köp. Häzir şonuň üçin hem kynçylyklar ýüze çykyp otyrdy. Hususan mana şol men häzir ýaşaýan yerim Mazar Şerif şäherine aýdaly. Şu Mazar Şerif şäherinde käbir bekanun ýaraly toparlar bar. Şol ýaraly toparlar talap alyp halky jübesini hatda şu mobil telefonla gürleşip barýan adamyň elinden kakyp mobil telefonuny alyp eger ol bermejek bolsa onu urup ýaryp hatda oka tutup söýüp öldürüp gitdi. Şeýle ýagdaýlar bar. Talaňçylyk dowam etdi. Mana bu ýerde bir Türkmen Hacı Kerim diýe şonuň magazini bar eken, şonuň magazin supermarketi bar eken, şu supermarketin talap aldylar. Şonuň ýalakda pulda adam bolsa elinden pulunu basyp alyp söýüp gidip otyr. Şu bir kanun ýaraly toparlar häzir dürli ýaraly toparlar bar. O kimin ýesi, kim nerden gelen ýaraly toparlar, kim hiç bir sorak sowal ýok. Yani hökümet ona kontrol edebilýäne başga şeýle kynçylyklar bar. Şonuň üçin hem sowda işler bilen meşgullanýanlar hem köp kynçylykda. Hatda şu maýa ýatyrmak üçin häzir köp bilen Özbekistana gitdiýärler. Şu Owgan türkmenleri we Owganistanyň halky Özbekistanda eltip zawut fabrik açyp, karhana açyp, iş ýerlerini döredip, şotaýda pully adamlar Özbekistana baryp, şotaýda iş ýerlerini açýarlar. Çünki Özbekistanyň hökümeti onuň üçin mümkinçilik döretdi. Özbekistana baryp, şo ýerde baryp da karhana açýarlar, bu oteller, naharhana we beleki işlerleri şo ýere baryp meşgullanýar. Yani dinek şol Owganistanyň maýa pul Owganistanyň basar çykyp ýaty. Owganistanyň içinden pul gatýar. İş üçinçiligi diýende 0 sıfırda iş üçinçiligi öte halka ýüklenýär hökümete. Mysal üçin mobil telefonda sen bir şo kredit kart zıngsaň, şonan bir 10-50 Owgandan 10 Owgan pulunu gaýtaryp galýar. Hökümet halkyň üstünde ýüklenip otyrdy. Onuň soň paraxorlyk ýokary derejede ösen. Şu paraxorlyk bar döwlet idaralarynda. Döwlet halka kömek etmegende halky talýar döwletin. Ekser bolup işleýänler bar şol pul üçin. Olam şol 12.000 Owgany, 12.000 Owgan pulunu berýär, 15.000, 12.000 Owgan pulunu berýär. Harby gullukda we polisiýa gullugynda işleýän türkmenlerden bar. Şo pul üçin baryp ekserlik etýän türkmenlerden bar. Owganistanda pullu da mecburi dal. Gulluk harby gulluk ýa polisiýa idarasynda gulluk etmek mecburi dal. Pul üçin etmeli. Pul üçin baryp da şoňa gulluk etýänler bar. Hatda şu janyny kopasyna taşlap uruşlara gatnaşyp şo pul üçin diňe şol 12.000 Owgan üçin 12.000 Owgan diýmek köp adam bulanyp da bir hasal pul bolýar dollara asaplasak. $1 70 Owgan da. Onun şu ykdysady şertler, durmuş şertleriniň agyr bolmagy adamlaryň esasan şu jeňsi toporlary ýykyn etmegine sebäp bolýan bolup bilermi Şamirdan ulan? Hem şol sebäp bolýar şoňa. Şol durmuş agyrlygy sebäpli jeňsi toporlar halk şu ýaragyň ujundan çörek ýejek bolup şöýdip ýaraly toporlara goşulýarlar, şöýdüm. Soň ýaraly toporlaryň sany köpelýär, dürli ekstremist toparlar bar Owganistanda 20den urak şolar şol özüne tabiin köp bolýardy. Ýaraly toparlar tabiin bolýanlar köp, sany köp. Şol pul üçin, şonuň esasy sebäbi pul üçin şoňa barýarlar. Şoň pul tapjak bolup, şonuň gazan jetjek bolup, hem hökümete barýan şol pul aylık almak için böyle ki yaralı toparlara var yani pul kazanç etmek için şoňa tabiin bolýanlar köp. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen dünýä türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyny geçirip oturýarys. Hoş wagtyňyz.